Gepleyer Azatlyk Radiosu ses habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Gepleşigimin Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Daşugyň häkimetleri ilatyň tamdyr ulanmagyna çäklendirme girdiýärler. Azatlyk Radiosynyň habarçysynyň maglumatyna görä häzirki wagtda regionda tamdyrlara çekilen gaz geçirjileri aýrýarlar. Gaz ölçüjileriň girdilmegi bilen tamdyrlara çekilen gaz turbolaryny kesip başlapdylar. Soňky wagtda bu köpçülikliň häsiýete eýe boldy diýip Azatlygyň daşugdaky habarçysy 26 martda habar berdi. Türkmenistanda halka gazyň soňgy we elektrik togunyň muht berilmegi geçen ýylyň gözünde ýatyrylypdy we ölçüjüler girdilipdi. Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä, daşugdyň häkimetleri tamdyrlary ýaşaýyş çaýlardan 15 metr daşdy gurmagy talap edýärler we muny ýangyn howpsuzlygy bilen düşündirýärler. Şeýle-de tamdyrlaryň daşyna haýat gurmagy üstünde demir saýawanyň bolmagyny talap edýärler. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä, bu talaplary berja etmek kyn. Issyda demir saýawanyň golaýynda durmak mümkin däl. Üstesine bu zatlaryň bahasy hem azyndan 1000 manada durar diýip daşuglylar bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýdýar. Tamdyrdyň bir owy ýerlerinde däl eýsem şäherlerde hem köp ulanylýar. Daşuglylaryň sözlerine görä, öý çöregini bişirmezden aýratynam girdejisi ujypsyz bolan maşgalalara, daşugyň özünde tamdyr çöregi bolmasa köp çagaly maşgalalar güni görüp bilmeýär diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä, soňky döwürde odunyň bahasy hem göterilipdir. Şäheriň içindäki agaçlar hem köpçülikliň çapylýar. Birnäçe ýyl mundan ozal odunyň traktoryň bir çelýeşkasynyň bahasy 100-150 manada durýar. Indi bolsa 240-250 manada durýar diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň ilaty soňky 1 ýyldan gowrak wagtyň dowamında çörek we un gytçylygyny başdan geçirýär. 2018-nji ýylyň dowamında azyk önümleriniň gytalmagynyň we gymmatlamagynyň fonunda paýtagtda we vilayatlerde çöregiň we unyň sowdasy uly nowatlaryň döremeginde amala aşyryldy. Un we çörek ilaty çäklendirilip satyldy. Käbir regionlarda şol sanda daşugda yerli ilat ençime günläp ýapyk dukanlaryň öňünde una we çörege garaşmaly bolýardy. Ýurtda unyň gytçylygy derarly ilat gallany we dänäni öýde üwemäge we kepekden çörek pişirmäge mejbur boldy. Mundan başga ozalky ýyllarda Türkmenistanyň häkimetleri sebäbini düşündirmeden ýaşaýjylaryň öz başda gurýan sowadyjylaryny we telewizion antennalaryny kesip aýyrmak, şeýle-de daşarda kir sermek üçin gurallaryny ýok etmek, pristroýkalary ýumurmak ýaly çärelerini giňden amala aşyrypdy.